Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesining agzasy Nur Harit nişanly owadan ülke hojaluk jemgyýetine öňürilýän azyk önümleri ýokary hili we tagymlygy bilen ul islige ýa. Dünýäniň üstün teknologiýasynyň iň kämil enjamlary oturdulan bu kärhanada häzirki wagtda ilan tarapyndan köp sewilerilýän azyk önümleriniň dürli görnüşlerini öňürmeklik ýoly goýuldy. Häzirki wagtda ilatyň köp sarp edýän günnelik önümleri bolan meske ýagynyň orny tutýan ösümlik ýagynyň alynýan spread önümi, sary ýag hemde pomidor ümmeji öňürilýär. Bu ýerde önümçilik bölümleriniň bäşdi geje unyzyň dowamyna işledilýär. Önümçilik kuwaty ýokary bolan bu kärhanada taýýarlaýjy, garyjy, bişirji, gaplayjy hemde harit nişanyny ýelmeýji bölümler bolup, olarda ähli önümçilik işleri awtomatik usulda dolanyrylýar. Önümler 400-500 hemde 900 gramlyk gaplara gaplanýar. Owadan ülke hojaluk jemgyýetine ýürütilýän barlykhana bolup, bu ýerde günnelik öňürilýän önümler hil gödäwçiliginden geçirilýär. Barlykhanada azyk haritlarynyň ekologiýa taýdan arasy ähli talaplara laýyk gelýänligine güwe geçilenden soňra ol haritlar ýurdumyzyň sowda nokatlaryna urudylýar. Kärhanada öňürilýän önümleriň çyýmaly diýarymyzyň ekin meýdanlaryny babadyhanlarymyzyň pek zähmet bilen ösdürilip ýeşdirilýän göýük bakşy önümlerdir. Häzirki wagtda kärhanada 120-den urak işgär zähmet çekip, işler 2 çarşykda alınıp barylýar. Kärhananyň zähmetdär işgärleri geljekde önümleriň täze görnüşlerini öňürip, halkymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrmakda dörejülikli gözlegleriniň öz meýwesini berjekdigine bolan beýik ynam bilen zähmet gadamlaryny barhabatlanyrýarlar. Dördülýän şertler üçin owadan ülke hojaluk jemgyýetiniň zähmetdär işgärleri türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz Arkadagyl Gahrman Ferdanymyza alkyş aýdýarlar.